Berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüne ýurdumyň milli ykdysadyýetynyň ähli puduklaryna, medeni durmuş ulgamlaryna gadanylýan dünýä nusruk ötüşlerine, Balkyn vilayatynyň elektrik energiýasyny öňürýän kärhanalarynyň goşýan goşandy hasam urudur. Muňa Türkmenbaşy şäherindäki Abada döwlet elektrik stansiýasyna şuňlary amala aşyrylýan tutumly işlerimi aýdyn güwe geçýär. Hormatly prezident bu tutuş ýurdumyzda şonuň bilen birlikde de Balkyn vilayatyny üzniksiz elektrik energiýasy bilen ygtybarly üpçünetmekligi hemişe aýratyn ünsärýär. Geçen ýyly vilayatyň elektrik energiýasyny öňürýän kärhanlar boýunça 4,5 milliard kilowat sagda barabar elektrik energiýasy öňürildi. Sebetiň sarpejlerinin artık elektrik energiýasy ýurdumyzyň bütügi elektrik ulgamyna birikdirildi. Bu üstünliklerde Abada döwlet elektrik stansiýasynyň hünärmenleriniň münasip paýy bar. Abada milli täýäkçilik bolugyndaky döwrewap mehmanxanalardyr, sagaldyş dyň jarş merkezlerini, şeýlekeme Türkmenbaşy şäherini üzniksiz elektrik togy bilen üpçünetmäge salamly goşunt goşýan. Abada döwlet elektrik stansiýasy kuwatly gaz turbinalary hemde kemili enjamlar bilen üpçünedilenler. İşlen wagty her bir turbinanyň öz başlyk ýagdaýdadygy bu häzirki zaman elektrik bekadiniň häsiýetli aýratynlygydyr. Ýokary tehnologik elektron enjam üçin gowunjy şertleri döretmek maksady bilen bu ýerde emeli ýagdaýdaky mikroklimat kadar saklanýar. Hoçşoň üçin bu desga halkary ülgülerine hem ekologik howpsuzlygyň talaplaryna dogry laýyk gelýänligi bilen tapawutlanýar. Bu ýerdäki turbinalaryň sady işlemek üçin çekilen uzunlygy 14,5 km bolan ýalňyş geçirjisi awtomatlaşdyrylan gaz paýlaýjy bekede birikdirilenler. Açyk paýlaýjy enjam şeýle kuwatly enjamlar toplumy ol turbinany Abadanyň deňiz ýakasyndaky Türkmenbaşy şäheriniň hemde tutuşlygyna alnanda ýurdumyzyň elektrik ulgamlary bilen baglanyşdyrýar. Bu desga 3 sany esasy hemde 12 sany uly beketleri özüne jemlemek bilen Abada milli täýäkçilik bolugyny bökdünçsiz elektrik energiýasy bilen diye. Hormatly prezident bilen Balkyn vilayatynyň energetik ulgamlary edýäni ýerginsiz aladarynyň gowunary galkynýan Abada döwlet elektrik bekadiniň hünärmenleri geçen ýyla jemi 1 milliard 133 million kilowat saatdan hem köp elektrik togyny öndürip sarpejlere ýetirmegi başardy. Munyň özi geçen ýylyň meýilnamasynyň 104 göterim önümçiligiň ösüş tepkiniň bolsa 110 göterim ýerine ýetirilýändigini aňlady. Berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüniň pehim paýhas ummany mawtumly praga atly täze 2024-nji ýyly has belen sepkitleri beslenmegi maksat edilýän Abadary energetiklary halal zähmet çekip halkymyza görelili hyzmaty ýoly goýmagy döredilýän giň mümkinçilikler üçin arkadaly gahrman Serdar Bada alkyşlaryny beýan edýärler.